Gepler Azatlyk Radio. Türkmen opposisiyasi reýarlyklar we hyýarlar. Şu temadan tegelik stol gepleşigimizi dinlemäge çagyrýar. Ony Pragada studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp barýar. Halkara hukuk toporlar Türkmenistanyň häkimiýetlerini ilatyň syýasy, ykdysady, medeni azatlyklaryny kanunyna kepillendirilen raýat hukuklaryny baskalamakda ýygderli tankyd edýärler. Şol wagtda oppozisiýa toporlarynyň Türkmenistanyň içinde açyk syýasy iş alyp barmak, öz syýasy partiýalaryny we hereketlerini döretmek mümkinçilikleriniň juda çäkkiligi aýdylýar. Ýöne daşary ýurtlarda syýasy hereketler az da bolsa bar. Goloyda yeni bir syýasy hereket döredildi. Täsin ýeri bu hereketiň döremegi Türkmenistanyň odalky daşary işler ministri Abbassaner Awdukulyň ýok bolan günüň 7 ýyllygyna gawat geldi we azatlygyň käbir okujulary şu 7 ýylda Türkmen oppozisiýasy nähili ýagdaýa düşdi. Olar nirede diýen ýaly soraglar berdi. Eýsem Türkmen oppozisiýasynyň nähili kynçylyklary bar. Bu meselede reýarlyklar nämedeni bar? Şu temadan tegelik stol söhbetdeşligini Türkmenistanyň Agdybirlik hereketiniň lideri Nurberdi Nurmehmedi, Şwesiýadan Türkmen parlamentiniň olarky deputat Harmraz Söýünowy, Türkiýeden bolsa täze döredilen hereketiniň lideri Ak Muhammed Baýhany tegelik stol söhbetdeşligine çağırdyk. Tegelik stol söhbetdeşligine hoş geldiňiz. Hoş bulduk oğlum. Ak Muhammed Baýhan näsil şu Awdukulyň ýok bolan gününe gawatlap täze bir hereket döretdiňiz. Eýsem Awdukulyň yörelgeleri, oppozisiýon yörelgeleri şu 7 ýylda nähili ýagdaýa düşdi. Ol näme üçin seçendi hiç ýyl alınıp göterilmedi? Siz şu ýerde näme sebäp görýäňiz? Men şu görýän sebäbim esasy şu agdagan dünýeden gitmegi. Azağan dünýeden gitme bilen ol daşary ýurtda bolup elbetde oň köp tanyşlary, soň men bilen gürleşenler ýanyma gelip gidenler türlü ýurtda ýerleşip, olar özara birleşip bilmendirler. Esasy ýagdaýlaryň duruşy şu meseleň gorwanman ýerinden 7 ýyllap duruşy şundan ibaret görýän. Azağan ýok bolan günüň ýöňüni köp adam ýanyma gelip gitdi, telefon açyp durdy. Şuny ýolda Türkmenistan arada täzeden ses açmasak Türkmenistanyň ýagdaýy üýtýän 7 ýyllap hiç hereketen ýok, adamdan öý ýykylýar, kanunlar bozulýar, Türkmen başyryň ortadan giden ok, ýurdu azat etmeli, ýurdu kömek etmeli diýip maňa haýyş edenderinden soň men şu ýola çykdym. Ak Muhammed Baýhan, Nurberdi Nurmehmed, indi siz bir ýerde näme sebäp görýäňiz? Dogrudan bir ýerde birleşip bilmezlik barmy ýa başga sebäpler barmy? Nähili reýarlyklar bar siz? Türkmenistan'da umumi köp partilik hereketi yok. Soğuk şirk yok. Siyasi parti kuracak adamların karşısına hırkili işler ediyor. O işler devlet tarafından edilen işler cinayet sokulu işler ya. Ama devlet son halkı adamları hiçbir taraftan cinayeti çekmiyor. Sonun için kendin apayısı dönüşecek adamlar yurdun başına çıkmalı olurlar. Sonun ikinciden Awdukulyev'ti. 2000 yıldan son beyleki apayısyon partiler dışarıda dörediler. Yani dışarıda dören apayısyon hareket her adım bolsa yurtun yüzüne oluyor. Üstüne de onların çok ayda özbaşlık hareket edip öyle sarnasıklı işlemegine edilen terkiyençilikler bir yerli şertler değerleniyim son Türkmenistan'ın devleti tarafından kurulayan şertler var. Sonun için Türkmenistan'ın apayisiyası fəvrki ýagdaýda gowşok. Üstesine de cemiyyetin ýagdaýy günelliçe peselip var ya. Grazdan cemiyetinin ýagdaýy. Sebebi Grazdan cemiyetinin ösnöwüne ýurtda ýol berilen ok. Haýtam olar herkili parti dörejäjek adamlarym kynçyk bolsa var edip, olaň ýa-da adamlary işden çykaryp döwlet şurada hem negativ işler alyp bar ya. Buraklarym elbetde öz netijesini berýär. Nurberdi Nurmehmed, Harmraz Söýünowy gelýärsiň, daşary ýurtlarda da ne oppozisiýanyň 7 ýyl bäri bir üýtleşik kursesinden çykmaýanyny gaýdylýar. Indi sizin pikiriňizçe bu ýerde näme sebäp bar? Sebäp bärde ikinji nowbat aýtmaly zat biziň halkymyzyň agdalylygyndan gelip çykýar. Bir toporýa bir adam orta çykdy, şoňa hökümetem garşy bolýar, ýa halkyň içinde dören başga bir toporlarym şol adama ýa şol topora garşy bolýar. Dil ucundan biri gollayan bolmagy mümkin ýa telewizionyada ýa radioda ýa ýygnaklarda. Emma 5 minutdan soň şo gollawy miýatdan çykýar, arkalaşygy miýatdan çykýar. Her kişi şo ýorgony öz üstüne çekjek bolup, ölmedik aýyň hamyny öz aralarına paylaşıp her bir adam ýa her bir döredilen partiýa özüni prezident görýär. Ineki ýetin tümmek şu ýerde ýatyr. Bir çukura tüýkürüp bileleşip bir jemgyýetiň başyny hiç açan boğup bilmedik.
halkda hareket yok, halkda gollaw yok, oppozisiya bolarlary. Hemme kişi minnetli gurrun edýär, oppozisiya bolup halkyň hakkı hukuky ortaga çykan adamlary minnet bilen garalýar. Hamany olar alyp bermelmiş, olaň etmeli işini etmelmiş. Näme bu halk oppozisiya hak hetsde töleýärmi? Bu adamlar janyny ortaga goýanlar da şu zatlary şeýdip minnet bilen ediljek bolan üçin häzir kuwnaçyly oppozisiya ýok. Boljagam nägumany onum hany şuň kuwun teredip otyr azatlygyň saýtyna ýazylan kommentler görkezip otyr milletin nähili agzaly ýagdaýyna dygdy. Başaran elinden gelse harp ýazyp bilýär, tankid etsek, ýöne gelip şu adamlara kömek edeýin. Gorla göreýin, men ine şu taýda dur, näme hyzmat diýen ýeka türkmen ýok şu taýda. Seredin öldü. Hanrat aýdyp oturýarsyňyz, geljekde de boljagy näberli oppozisiýanyň diýip oturýarsyňyz. Dogrudan oppozisiýanyň dörenmegi, oppozision partiýalaryň dörenmegi Türkmenistan üçin hyýalmy? Real üslatda görýärmen reallygy. Birinciden hökümet 24 ýyllar garşy Türkmenistanyny oppozisiýanyň dörenmegini. Sebäp ol özüň hökümet diýip adlandyrýan adamlar öz halkynyň garşysyna işläp oturan adamlar. Hanrat oppozisiýanyň garşysynda şuňal tankid edilen rejim dur diýilýär, emma oppozisiýa birleşip bilen ok ýa iş edip bilen okny Abdukulyň ýogalylýar 7 ýyl geçdi, emma bir ne oppozisiýon saýtda ne bir beýle hereket bar diýilýär. Ene täze bir hereket dörýär. Bu hereketde käbir pikirlere göre adamlar gollamaz diýen pikirler aýdylýar. Şu forumda gelen seslenmelerden görnüşine göre sebäbi halkyň bir bölegi gowy ýaşaýar, halkda muňal derurluk ýok, Türkmenistanyny oppozisiýanyň döremegine diýen pikir aýdylýar. Bağışlan, oppozisiya näme üçin şol agly bir bolup bilen atşular ýalyk gelejegi ýok. Birinciden şol dörýän oppozisiýalaryň içinde prezident dawasy var. Ikinciden şol oppozisiya wekilleriniň arasynda yerlilik agzalylygy var. Yerliligine garalyp baha beriljek bolmaýan oppozisiya wekillerine odalan şeýle şuň kuwunan şeýle. Şol taatlar şol agzalylyk oppozisiýanyň birleşmegine ýol berener. Bu Harmrasyň hormatly dinleýijiler gepleşigimdi saatlara kesme bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Qadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň Tegelik stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönlün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge synanşyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurrun edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyňky, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar azathabar.com arkaly getirip bilersiňiz. Öz meseleleriňiz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz azathabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz azathabar, kontakt adresimiz azathabar bile ýazylýar. Gepler Azatlyk Radiosu, Türkmen oppozisiýasy, reallyklar we hyýallar. Hormatly dinleýijiler, şu temadan Tegelik stol söhbetdeşligimiziň diýersiňiz. Nur Mehmet ine gadamatly okujymyz Lillihan Merden şeýle bir tesir alypdyr. Türkmenistan oppozisiýasy gowşokdur. Bir iň esas faktor sosial ykdysady nägilelik bazasy ýok. Halk 100% kösenenok. Halkyň belli bir bölegi kösenýär, emma belli bir böleginiň ýagdaýy gowlaşýar diýär. Diýmek halkyň oppozisiýany gorlamalygyny ýurtdaky ýagdaý rol da ýurtdan baza ýok taby nägilelige şeýlemi? Ýoksa ýurtda oppozisiýanyň döremek üçin zeruriýet gören uly, oň üçin baza da bar. Ýöne bizde nähili grazan jemgyýeti bar. Bizde egerde politologiýa etapynda häsiýetlenmekden birin grazan jemgyýetimiz riske gatnaşykdaky grazan jemgyýeti. Bu gatnaşyklar esasan yerlilik hem paradlyk bilen tekitlenen zat. Şunlar ýagdaýda grazan jemgyýetiniň öňündäki maksatlar diňe yerlilik bilen, bir diňe özüne hyzmat etmeklik bilen çäklenýär. Şunlarly grazan jemgyýeti watan devletki, ýurt halk devleti maksatlary öňünde goýan o. Şuda köplenç grazan jemgyýetiniň içinde aralyk döredýär.
Biz yöne yurtda hazır dine cayların yıkılmalı, ilatın öyünün yıkılmalı, täze bir hareketlerinin dönemegine bir şert ýalyra, ýa bolmany zeruriyet döredip duran zat. Bu taýda başga zatlarım var. Döwlet tarapyndan edilen garşyklar bolsa şu kynçylyklaryň gurusy. Üstesinde opozisiýon hareket bizi entek çağılık döwrüni başdan geçirýär. Öyle aralaşmadyklary hem şoňa öýertýär. Ýöne şu atlary bir göreňde tutup pikir jemlemek gerek. Bir liderlerin prezidentlik üçin ýa ýene öwratlyk üçin diňe hareket edýärler diýmelen däl. Ambisiýasy adam lider bolup bilmeýär. Doşun Nur Mehmet, Ak Mehmet Bayhan siz şu yerliçilik meselesi, tire tayfa meselesi päskel verer öýden dokmu sizin hareketinize? Sizin hareketiniz ýol alyp bilermi şu ýagdaýda? Bunu men özümden misal alýan. Egerde men özümde fikir ýok bolsa, tire tayfa fikir mende ýok bolsa, hiç adam meni şol plan eden maňa diýmez fikir edýän. O ýazýanlarym her hili ýadylanatlar var. O taýda diýmek ýagylmaň iki santyýa bolmaly. Biri buratly bu täzeçilen hereketlerini gyrklanma, ikincisi her kim ýöňünden gaçak bolýar da. Böyle godaran adamlar, hukuky bodan adamlar ýöňünden gaçak bolup, olar her hili bäde fikir ýaýradýar. Şu tire taýfa gurulmagyň şolar ýaýradýar, halky aglaly diýenim şolar. Indi 20 ýyllar dowam etýän ýykynçylyk kanun bozmak, halky ýa itermek, halkyň geljegine döwet basmak, şuratlara edip men fikir edýän şerde iki sany ýol bar. Bir ýola şunu ýörätdiren ýol, ikinji ýolum hakykat. Indi şunu ýörätdiren ýol, bulan ýoly ýoldan inni barzak derecesine, yetsek derecesine yetti. Indi bulan infonka ýardymlary şu nukdaýlardan şol böyle goraranlar, ýanky rejimi gorayanlar näme? Olar gördümi? Hiç bir rat gördümi? Olar politikanyň bilen oklar, olar kanunyň bilen oklar, daşary ýurdy demokratiýany, adam azatlygyny, şer azatlygyny olar bilen oklar. Çünki 20 ýylyň içinde olar diňe şol rejim milýarlar. Onuň üçin hem olar nädip baha bersin, opozisiýa geler, ütgedip bolar, bu Türkmeniň ýagdaýy ütger, olar üçin ýok. Olar şu köşe çıksa telefon açıya gayışını planın hakla pulal ya plan yerik varda plandan pul almalı har bir şey dip yenip saklayalı. Onlarda başka fikir yok. Yani bulan infon kıyadımları. İnni ikinci yol. Ol bizim ne olmalı? Ak Muhammed Baykan siz inniki novat bizinki diýeni ýaly pikir aýtdyňyz. Soňdan birlikde Nur Mehmetem ýurt içinde baza var opozisiýanyň döremek üçin diýär. Emma ikinji tarapdan ýaşlar goşuly beren okşy hereketi. Soňdan birlikde internet mümkinçiligi we sosial ulgamlar mümkinçiligi we şol ulgamlarda da Türkmen opozisiýasynyň hereketleri görünüp beren ok. Sizin pikiriňiz içinde bu ýerde opozisiýanyň strategiýasy nähil bolmaly, nähil edip biljek zady bar ýa ýene däwr 7 ýyl şoň ýaly ol eýle bu beýle müň ýaly kynçylyk bar. Hökümet ýol beren ok, adamlar agdala diýip ýene 7 ýyldan şoň ýaly tegele stol geçirmeli bolarsymy? Yaşlar şu mesela boşulup duruyor şol bir 100 ton adamların içinde köp yaş kuramalar var, yaşların kuraması var ve studentler başına işlep veren adamlar da var. İlki şolon haişi bilen ve beyleki yaşlılığın haişi bilen men netice geldim. Yadır 7 yıldan öndeki yağdayı alıp görsek edil şuat yağdayı üstüdü internet gelmek işte ba. Köp adamlar internet ulanı bilyar bizim mobilini işlememize ve öz alıp barayan siyasi hareketimize adamların fikirlerini boşturmanı ve olara bizilen şu meseleleri şu yolu çıkılan yolu bir kilowattan devam ettirmeni kömek eder deyip şu men internet ulgamlarına gati nemediyen anlayan şular kömek eder bile kömek teknik taraftan kömek eder diyenler. İşlerine yakın wagtda internette şu sizin hareketiniň edýän işler görünür diýmekçi bolýaňyz, şeýlemi? İnternette de görünür bir faydamyza maçy operasyon isleyen adamın açılmalar, görünmeler, okuyamalar, üçtülle okuyacak bolýar şonu. Nur Mehmet ýurt içinde şu ýaşlaryň goşulmasy opozisiýa ýa-da ýaş adamlaryň gelmesi nähili? Ýaşlar gydyklanýarlarmy ýa ýaşlar düýpden gydyklanan oklarmy? Yoksa yurt içinde yaşlar bıtıs aslında. Yaşlar bitmen ilk ünlere studentleri bölümünde tutuyan. Onlar biraz okuyan yukarı kuzaylarına fokus sistemati esasında yaşayalar. Onların yeni ataları çağırıp, davetler için yeni alak edip, onlardan dil katalmaya. Oğlumuna eylep gitmez, hususu maşine minmez yeni alak edip. Şunun alak yardayda yurdun içinde studentlerin cennetçilik kuramalarına, partiyalarına katlaşmak yardayı öğren kıyım ve devlet tarafından yürüyte ediliyor. İstetme yankı yerlilik prinsipi değilik de bu rahatların devlet tarafından kültivizleniyor. Yeri karazlık devlet tarafından kültivizleniyor. O da
yurt içinde agdarlyk görüdiye. Ýöne ýağım milletkeşdiniz her internet mümkinçilikleri ötüye, üstüne yaşlı basır urtları okumalı diyorlar. Şu tarzda ol başka durmuşu görüp, sonra hüvet ediyorlar. Onun sonundan yurda devam gelesi gelin ok, ya da gelesi de tarzda durmuş dörüklük istiyorlar. Ben şunu görüyorum tutup, yurtta tarihi mümkinçilikleri, tarihi siyasi partiyanın dönemini mümkinçilikler dörüye diyelim yani. Belki şeyle de olur. Bey Nur Mehmet. Ine Garyagtyn okujymyz şu Adat Habar.com'da açılan forumu şeýle bir tesvir ýazypdyr. Hem reallykmy, hyýalmy? Oppozisiýa syýasy zatlygy köp partiýalyga diňe hökümet däl, halk garşy ýaly. Ol halkyň intelligensiýasy, sud, prokuratura, ýaragly olanlar, gümrükçi salgatçy, muallimler repressiw rejimiň arkasynda. Olar çäreçi rejimden kän peýda görýär. Oppozisiýa çykmak, halk üçin gowluk etjek bolmak, manasyz bir zat, janyňy kas etmek diýip Garyagtyn okujymyz ýazypdyr. Elbetde hormatly dinleýijiler, bu teswirler okap görmek isleseňiz Adat Habar.com'a girin, sebäbi berdi. Türli pikirler we çekişmeler bar. Hormatly dinleýijiler, şu ýerde söhbetdeşlige ara berip, Türkmen oppozisiýasynyň ýene bir wekili, Şwesiýada ýaşaýan Hudaýberdi Orazow bilen hem söhbetdeş bolmagy makul bildik. Hudaýberdine tegelik stol söhbetdeşligini oppozisiýanyň bir ulur netijeli iş edip bilmezliginin sebäbi tutulmadyk aýynyň dersiniň paýlaşylyp bilinmezligi, ýagny prezidentlik üstünde oňşulmalygy bilen düşündirilýär. Siz şu pikire nähil garaýaňyz? Oňalzat. Egerde cemiyet topor diýildi, şol bir ejiz bolsa da, şoňal gurulur bolýar. Ol dogrudur. Türkmenistanyň arasynda oňal gurulur ýa-ni boldy da ýöne. Bu gowet pikirlensek, şu Merkez Aziýaly ýerde, Merkez Aziýada prezidentlik özü bir näde dogrulyk prezidentlik bolmaly da. Şu hökmani, şu ýa parlament respublikasy bolmaly. Şoň üçin watan jemgyýeti 2002-nji ýylda öz programmasyny döredip, öz şöýerde dikmedik görkezdi. Şu näme üçin ýa prezident respublikasy bolup bilmeýär, näme üçin ýa parlament respublikasy bolýar. O egerde şu parlament respublikasy bolsa, äzir hyýadyla şu betbatçylyklar Merkez Aziýa respublikalarynda bolmasdy. Dogry sizni şu prezident dolanışyndan parlament dolanışyna geçirilmek bilen bu meseleniň çözgüdini hödürleýäňiz. Indi Türkmenistan rejimiň ýigdelenini gaýdylýar. Ýagny rejimiň başyna täze adamyň, ýaş adamyň getirileni gaýdylýar. Eýhemin oppozisiýanyň hem garranyny barada pikirler orta düşýär. Siziň pikirinizçe oppozisiýa strategiýasyny häzirki şertlerde nähili işläp dönmeli, netijelik üçin? Şu barada näme aýdyp biljek? Ikaga. Birinciden de Churchill'in aýdyny var da siýasatçy 70'den soň başlanýar diýip de. Ol ikinciden olsa da ol doğrudan ýa Berdi Muhammedov geçirýän siýasaty men pikirimçe da şu oppozisiýany işini halkyň şu ýa siýasata garşy çykmasyna ýa şu mümkinçilikleri diýär o. Şoň üçin men pikirimçe adamlar da o gatny nerede ýa şu ýurtda da häzirki geçirilýän siýasatdan da şoň üçin men pikirimçe garşy çykmaklyk güýçlenirmi diýen her hili ýollar bilen şu oppozisiýada men pikirimçe öz işini güýçlendirirmi diýen da güýçlendirir. Şo güýçlendirmäň ýoly ol bir şu öňki oppozisiýa toporlarım güýçlenir, soň bir täze ýaş toporlarım dörer. Şöýdip bolsa nesibet çogda ýetirse mümkin Türkmenistanda da bir üýtgüçlükler bolar da bir demokratik ýoluny geçirmek diýende Türkmenistan. Şeýle mümkinçilik siz näçe ýylda gözeňe getirýäňiz? 5 ýyldamy, 7 ýyldamy, 10 ýyldamy ýa 2 ýyldamy? 5-6 ýylyň içinde bolarmy diýende? Egerde dogrudyrum şu iş geçirilse da işlenilse. Bir Hudaýberdi Orazow, Halmra söýünside geçýärsiň. Siz halk içinde umman agdarlylygyň bardygyny aýtdyňyz. Ýani şu tire taýpy meselesi, ýerliçilik meselesi hem diýildi. Indi siz şu oppozisiýa gelmediňizden öň şeýle meseleleriň bardygyny gözeňinde tutupmadyňyz ýa tutmanmadyňyz? Yok, doğrusyny aýtdym men. Gozal şol etler döwrüne ulalyn kemale gelen ýaşygyt men beýle biziň halkymyzyň içinde şuňal agdarlylyk bardyr diýen pikir aslynda ýok. Täp kızlar bolsa ulalyn oglanyna
Bizim şäherimizde beýle bir tire taýpalyk ýa bir millet paralyk garaýyş aslynda ýok. Hanrasyň onu soň bir täze dören zatmy, öň dören zat däle täze dören zatmy siziň pikiriňizçe? Ýok, soňdan ýokary sebäde gelemde gördüm, soňra şo taýda bölünýän ekenne. Ine döwleti kimler dolandyrmaly, we kimler oňa bolmaly? Meselem şuňa aldyrmykly pikir bar da, döwleti ahal dolandyrmaly. Demek marlylar muňa arka durmaly, ganylarym şunu kisine ýapça bolmaly diýen siýasat bar ýurdun içinde. Ine şol siýasaty biz döwüp bilen zat 24 ýyl bäri. Bu Halmrasen Nurmehmet, indi siz şu oppozisiýa gelenizde şu ýagdaýlary şeýle zatlaryň boljagyny gözeňinde tutupmadyňyz ýa-da dogrudan hemme zat gowy bolar diýip berdiňizmi? Yok, onlar zatları göreğini tutupduk. Hem taraftan tecrübük diyecek yalanışardık da. Yönü bizim huzumuz vardı. Şunu alakı yurdu. Şunu opozisiya gerek, kâle partiler gerekli. Şol döwürde bir yenilik vardı şunu aldadı dizmeli. İlkin Nasiristolka doğru, ikinciden biz ortaya karşılık. Bizim yoldaşlarımız ortaya adamlardı. Bir karşıdaşımızı biliyorduk. Her döwür yütkedi. Bir karşıdaşımız yende içimizden çıkan adamlar oldu şu an. Ortadan koysa olur bizim adamlarımız. Şu adamların ağını bulaştırıyor. Yine bir aytmazat, ağırlık halk hareketini dördüğümüzde ağırlıkların ağırlığı olup yurdun hem yakıncaklarının adamlar vardı. Onlar esasen yukarı bilinli adamlardı. Onların ağır düşünceden yukarıdı. İçinde işçilerim vardı. Baykallarım vardı. Onlar huzurlu adamlardı. Ama niyana sol adamların karşısına kırkili işler etti. En ifade eden de adam o tiri paralık bir cemiyeti. Benim fikrimçe halkın içinde tiri paralık bizde yok diyen derecede yerliyim sonunda. Yani şu adam eğer ki yoğurdu dolandırıyan yoldaşlarım halkın içinde örlerinin real hareketleri bilenim. Yoğurdu ne emçinler göktepeller tarafından dolanmalıdır diyen yalakı prinsipten uğur alıyorlar. Bu da bütün millete görünüyor. Türkmen halkının hem bir görünüp durumda. Indi oppozisiýanyny şu geçilen ýoldan soň, şu tejribeden soň şu ýagdaýdan çykmaga mümkinçilik barmy? Oňa strategiýa işläp düzüp biljekmi şu meseleler bilen baglanykda? Oňman kuwaty, mümkinçilik, potensiýal barmy ýa-da şu zeýrenç bilen çäklenip oppozisiýa şu öň kozugyny ýitirip galarmy? Häzir oppozisiýa täze güýçler gerek. Oppozisiýon partiýalary täze akym gerek. Esasen ýaşlardan. Öňki oppozisiýalar eýem doknaýsyk garap barýan adamlar. Nurerdin şu täze akymyň geljegini siz gözeňine getirip bilýäňizmi? Şeýle mümkinçilik görýäňizmi ýurt içinde ýa-da ýurtdaşyndan? Men sonu yani çıkışlamın birine de aytdım. Esasalarda şöyle okuwup gidýän oglan gyýlar. Şu taýda bu fulum alyan, Sovet alyan taşırı yurt durmuşunu görýän adamlar. Ondan yurdun içinde de häzirki bolýan bir kanunçylyklara karşı kahır galyp artýa. Esasen iýilim, öýünün ýykylmagy. Şol esasda da jemgyýetçilik guramalaryny gurmak mümkinçiligi bar ýöne bolmany zeruriýeti bar şoňa. Şu zeruriýetten belki şerpe öwürler. Bir Nurmehmet'in umidi Halmrasynyň siz daşary ýurtlarda okuyan ýaşlary görýänsiňiz, belki onuň pikirlerini okuýansyňyz, şeýle mümkinçilik görýänmi? Ýaşlarda potensiýal barmy? Oppozisiýanyň ikinji ömrüni dowam etdirmägini, oppozisiýanyň garraýanyny aýtdy Nurmehmet. Elbette, beýle mümkinçilik bar. Şuň kugun, esasanyň şuň kugun şol Ukrainada okap beren türkmen studentleri görüp otýar. Ukrainadaky ýagdaý, ýa Ortaýatdaky ýagdaý, ýa Türkiýedaky demonstrasiýalar. Türkmen ýaşlary ol sorguç ýaly özüne gerek pozitiv pikir ýa ýurdun içindäki kynçylyklary deňeşdirip otýar. Muny ortadan aýyrmak bolmaz. İkinji bir täsir. Şumal ýurdun daşyndaky ýagdaý, ýurdun içindäki ýagdaýyň ýüklemegine getirip biler. O warsanyň goşulyň çykarylmagy, herketlen gowşamagy ýaşdakly ýagdaý şu rejimiň başynda wagtda synmagy mümkin. Şoňa oppozisiýa taýýarlyk görmeli diýip düşünýän. Şu iki faktor yakın wagtda, tez wagtda bir siyasi köşklen bolmagyny getirip biler. Ýöne şoňa oppozisiýa taýýar bolmak gerek. Taýýarmy oppozisiýa? Oppozisiýa taýýar diýip dowlatmak, ol küpür gürlemek bar. Ýöne şoňa bil baglamak gerek, ýa şol urda işlemek gerek diýip düşünýän. İşlejek adamlar barmy? Bar hem hana aýdyp otur Nurberden mar ýurdun içine hana Akmuhammed aýdyp otur Türkiýede ýene mar adamlar adamyň adyny aýdyp oturmak gerekken her kişi elektron gatnaşygyny olurça ýüzler sadym bilen kontaktda dursun.
Halmrasen Ak Muhammed Bayhan hyýarlaryň ýol almaýanyny görnüp dur. Ine käbir adamlaryň pikirine görä oppozisiýadyň maşgal oppozisiýasy çäginde barly, oppozisiýanyň geljegi ýok diýen pikirler aýdylýar. Şoň bilen birlikde ýaşlaryň gelip goşuly bermeýänligi, internetde de şoň ýaly bir aktivligiň görünü bermeýänligi aýdylýar. Başga ýurtlar bilen deňeşdirilende başga ýurtlarda ýaşlar goşulýar oppozisiýa. Indi siz näme mümkinçilik görýäňiz? Bu ýerde diňe umydardylar barmy ýa sizin bir anyk pikiriňiz barmy? Anyk aýdyp biljek zadyňyz barmy keskitli? Ýok, şaýda iki tane ýol bar bizim halkymyz üçin. Biren şu bidik duran Türkmen başyzyň diktator ýoly, beýle bir ýolam hakykat ýol. Diktatoryň ýoly onun gorawçylary, diýene adamlary vurup, ýenjip, maýyp edip, horlan adamlar, olan wagty geçdi, olan o politika iň soňky adamlar ýaşaýar. Ak Muhammed Bayhan siz näme esaslanyp aýdýaňyz? Şu olar iň soňky adamlar näde diýip näme esaslanyp aýdýaňyz? Nähil alamatda ýurdun içinde ýazaşynda şey diýmäge size näme esas berýär? Meselem 23 ýylyň içinde men de aýtsam Türkmenistandaky bolup geçen rejim adamlary hiç gürletmeden olara hereket etdirmedi. İnnettirirmi, hareket ettirirmi, inni guruladermi? İnni şoň wagty geldi, ýoksa seýat näme diýende men taňa masal getirjek. Men ýurdun içinden ýaňy çykdym. 2010-njy ýylyň tom taýyna jaýlar ýekmanlydylar berdiňde. Biz güzene morak adam bolup ardaýardyk. Meclisen bize ardamda jogap berildi. Şu jaýlar ýekmak bolanok. İçinde de adamlar şu pikirde adamlar bar, bu wagty geldi. Şu adamdan gurumbaçylyklaşmak mümkinçiligi barmy? Şoň ýaly mümkinçilik ýok, şoň ýaly medeniýeti ýok. Türkmenler daýanyk ýaşaýar diýen pikirler aýdylýar. Şoň üçin hem oppozisiýa dörep bilen ok gurumbaçylykla oppozisiýa adamlar aýry-aýrylykda nägileligine galýar. Şo nägilelik hem hiç il täsir eden ok hökümetiň edýän hereketlerine diýen pikir aýdylýar. Siziň pikiriňiz üçin şo gurumbaçylykly herekete gelmek mümkinçiligi barmy ýa-da oppozisiýa wekilleri diýilýänler öz strategiýasyny üretmeli? Näme görýäňiz? Näme mümkinçilik görýäňiz? Näme aýdyp biljek şu mesele bilen agry? Dogry ýa strategiýany ýokman üretmeli. O köne strategiýadan strategiýa bolmaz. Biz berde strategiýany üretmeli we şuňky ýagdaýlara seredip dünýäde bolup geçen politiski ütleşmeleri seredip ýaşlylar bilen politikler bilen maslahatlaşyp bir çukura tüýkürip barymyzyň birleşmegini gerek şuýda. Hakikate geçmek üçin näme birleşdirmeli adamlary anandyrylmaly. Anandyrmak üçin sağ bolsun Alatlyk radiosy türmede türkçe eşitip begenýärdik. Alatlyk radiosy we internet we saýtlar açyşdyryp şuýerlerde adamlar okarýary, bilerýäli. Şu atları guruştursak, ýene iş urup gider. Plan adam bar, plan bilen men işleşýän aýtmak o üçün hop türedýär. Biz burdan işleýär we çuňur işleýändigimizi anandyryp biljekmen şu berýän interwýumda. Ak Muhammed Bayhan Türkmen oppozisiýasy ýarlyklar we hyýarlar hormatly dinleýijiler şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa oppozisiýa agdaşy Nurberdi Nurmehmet Türkmen parlamentiniň öňki agdaşy oppozisioner Halmrasen hereketiniň lideri Ak Muhammed Bayhan gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragadaky studiýadan men ýokşana Nurwan alyp bardym. Bu mesele bilen bagly siz hem öz pikirleriňizi ýazyp bilersiňiz. Munyň üçin Azat Kabarny.com gelmeňizi haýyş edýär. Tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Ýene-ki efirde uşuklarymyza sen saglyklda galyn.